10 Ağustosda Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň Ýewropa sebiti boýunça direktori Hans Kluge, Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Reşit Meredow hemde Saglyk goraýyş we derman senaty ministri Nurmuhammed Amannepesow bilen video duşuşuk geçirdi. Bu barada Kluge özüniň Facebook sahypasyna habar berdi. Duşuşugyň dowamyny taraplar täze koronawirusa garşy görüşmegiň meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Kluge COVID-19 garşy hiç bir ýurdun goragly däldigi babatyny türkmen resmiýetleri bilen ılalaşanyklaryny aýtdy. Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň missiýasy üçin nowatdaky ädim koronawirus keseline guman edilen Türkmenistanyň näsaglaryň testlerinden nusga almak we olary Bütün Dünya Sağlyk Kuramasynyň daşary ýurtlardaky laboratoriýalaryna barlamak diýip Kluge ýazdy. Türkmenistanyň Saglyk ministrligi şu wagtda çenli ýurtda hiç ýyly COVID-19 wakasy barada habar bermedi. Dünýäde resmi taýdan hasaba alynan COVID-19 näsaglarynyň sany 11 Ağustosda çenli 20.200.000 adamdan geçti. Mundan ozal Ýewropa Saglyk resmiýeti Bütün Dünya Saglyk Kuramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus bilen birlikde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen 7 Ağustosda geçiren video duşuşygyny Türkmenistanyň COVID-19 barlygy negativ netije görkezýän pneumoniýa wakalarynyň artmagyny özleriniň çynlygy alada bildirenliklerini aýtdy. Şeýle ol Bütün Dünya Saglyk Kuramasynyň toporuna ýurt içinden COVID-19 test nusgalarını garaşsyz almagy we olary ýurdun daşyny barlamagy ýol berilmelidigini Türkmen prezidentiniň bolsa munyň bilen ılalaşanyny aýtdy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň web saýty 10 Ağustosda geçirilen online duşuşuk barada beren habaryny Türkmenistanyň Bütün Dünya Sağlyk Kuramasy bilen işçiň hyzmatdaşlygy dowam etjegini tasdiklanyny aýdýar. Ýöne duşuşugyň mazmuny barada jikmejik maglumat paýlaşmaýar. Bu aralykda Türkmenistanyň resmi taýdan ikrar edilmedik koronawirus ýokunçlugyna garşy çäreler dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurtda maska giýmek boýunça ýerdilen talaba garamazdan onun köp ýerde berjaý edilmeýänligini habar berýär. Awtobuslarda agyz burun örtüklerini giýmek barada duýduruş atdylar. Ýöne hiç kim muny berjaý etmeýär. Sürüjiler üçin barbyr diýip habar çaýtdy. Awtobusda düşürilen bir suratda maska baradaky duýduruş hemde onu berjaý etmeýän ýolagçylary görmek bolýar. Mara vilayatyna habarçymyz Murga we etrawyna koronavirus alamatlary bilen hastalanyp öýde bejergi alýan näsaglary jerime salynýanlygyny habar berýär. Bir aýalyň gelini ýarawsyzlany we ol öýde bejergi alypdyr. Geliniň ýagdaýy yaramazlaşandan soň onuň gaýnynesi tiz kömege jaň edýär. Olar ýokunç keselleri hastahanasyna ekdilýärler. Geliniň koronavirus barlygy oňyň gaýnynesiniki negativ netije görkezýär. Olary karantina ýerleşdirdiler. Hemde öýde bejergi alanlyklar sebäpli olara 4.000 manat möçberini jerime saldylar. Egerde karantin guturandan soň jerimeni tölemeseler olary karantinden öýlerine goý bermediler diýip habar çaýtdy. Ol 1995-nji ýylda doglan Murgaply ýene bir göwreli geliniň koronavirus barlygynyň oňyň netije görkedenligini, onuň Murga we etrawynyň ýokunç keselleri hastahanasyna bejergi alýanlygyny we saglyk ýagdaýynyň hadalydygyny habar berdi. Türkmenistanyň etrawyna ähli maýyplara Russiýada öndürilen virusa garşy derman paýladylar diýip habar çaýtdy. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň etrawyna 1 ýaşly çagalara virusa garşy damja berilýär. 15 Ağustosdan soň Türkmenistanda virusa garşy köpçüliklerin sanjym ediljekdigi aýdylýar diýip habarçy habar berdi. Bu ulanylýan dermanlaryň COVID-19 garşy täsirlidigini ýa-da däldigini görkezýän ylmy subutnamalar eli ýeterli däl. Ýöne koronavirus keseli dünýäde ýüze çykaly bäri Türkmenistanyny oňa garşy ýüzärlik tütetmek, adamlaryň burununa köpçüliklerin aksalyn ýagyny çalmak, rimantadin atly dermany kabul etmek ýaly ylmy taýdan suud edilmedik ençeme çäre görüldi. Türkmenistanyň Lewap welaýatynyň ençeme etraplarynda soňky 2 hepdäniň dowamynda hojalyk şol sanda ýeri we ownuň şahlymalaryň onurçysynyň öýlendigi barada maglumatlar gowuşýar. Lewabyň köýtünde etrawynyň düzümindäki Magdanly şäherinde, şeýle-de Kerki etrawynyň günorta gündowur sebitlerinde we Kerkiç raýonunda köpçülikli ýagdaýda öý mallary gyrylýar. Yerli ýaşaýjylaryň käbiri öýlen mallaryň sanynyň 100den hem aşýandygyny aýdýar diýip bu ýagdaýlary öwrenen Lewaply habarçymyz
1 awgustda maglumat berdi. Yerli ýaşaýjylaryň käbiriniň çaklamasy boýunça mallaryň gyrylmagyna virusly içgeçimi, derdäki gijelik ýaly ýagdaýlar sebäp bolýar. Azatlygyň lewaply habarçysy döwlet veterinariýa gullugynyň käbir işgärleri bilen özara söhbetdeş bolanda, olar haýwanlaryň häzir näme sebäpden öýländiklerini özleriniň anyk düşündirip bilmeýändiklerini aýtdylar. Söhbetdeş bolan inçime veterinar lukmanlarynyň hiç biri sebäpde muny anyklar ýaly ýürüt laboratoriýanyň ýokdugy üçin mallaryň anyk näme sebäpden öýländigini aýdyp bilmedi. Lukmanlar ölen mallaryň alamatlaryndan uğralyp, muňa ýokunç bir infeksiýanyň sebäp bolýandygyny çaklaýarlar diýip lewaply habarçymyz maglumat berdi. Gepin gerdisine ýatlatsak, geçen aýyň aýagynda türkmen häkimetleriniň koronavirus aladalarynyň arasynda uçordan ziýansızlandyryjy teristelerini sepmeginiň ýany bu sebetlerde käbir iri şahly soltandy gara mallaryň hem keseli uçrap öýländigi barada maglumatlar gowuşupdy. Emma munyň häzir lewapda mallaryň köpçülikliň haram ölmegi bilen nähildir bir ara baglanşygynyň bardygyny anyklap bolmady. Bu ağırlıkta lewabyň hojalyklaryndaki tovuklaryň we indüklaryň hem köpçülikliň ýagdaýda öýländigi barada maglumatlar gowuşýar. Sebitde döwletiň we şahsy hojalygyň eýçiligindäki miňlerçe towuk respirator mikoplazmozy, ýagny tovuklaryň dem alyş ýollaryny baglaýan ýokunç kesel sebäplidigi aýdylýan virusdan öldi. Adamlar howatir edip mallaryny tovuklaryny howlularyndan daşary çykaraman saklaýarlar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran lewaply habarçymyz aýtdy. Ol häzir sebitde mallar üçin ýetlenen vaksina dermanlaryň hem gyçylygynyň emele gelendigini aýtdy. Adamlar öz hasaplaryna derman alaýyn diýse-de, olar häzir hiç bir ýerde tapdyrmaýar. Koronavirus sebäpli terhetlerin ýapylmagy bilen daşary ýurtdan getirilen dermanlaryň akymy hem kesildi diýip habarçymyz bellädi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman Senaty ministrliginden, Lewap welaýatynyň degişli häkimliklerinden we idaralaryndan maglumat almak başartmady. Adam hukuklaryny gorap çykyş edýän merkez türkmen türmelerinde dini ynanjy sebäpli ýüzlerçe syýasy tutsagyň saklanýandygyny ýazyp, olaryň arasynda Russiýadan Türkmenistana baran 2 türkmen studenti Kakajan Halbaýewiň we Kemal Saparowyň bardygyny aýdýar. Düýbi Moskwada ýerleşen Memorial merkeziniň studentleriň Sankt-Peterburgdaky tanışlaryna we Kakajanyň ejesine salgylanyp 10 awgustda çap eden maglumatyna görä, olar 2017-nji ýylyň ahyrynda Türkmenistana dolanandan gysga wagt soň tutsak edilip 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Ýakynda adam hukuklaryny gorap çykyş edýän merkez studentler bilen baglanşykly resmi namalar almagy we kaziýet işine gatnaşan Kakajanyň ejesi bilen gürleşmegi başardy. Biziň pikirimizçe hatda resmi materiallar hem hökümüň esassyzdygyny we adalatsyzdygyny açaçan görkezýär diýip merkeziň maglumatynda aýdylýar. Habarda bellenmegine görä 1995-nji ýylda Daşoğuz welaýatynyň Görogly etrafynda dünýä inen Kakajan Halbaýewiň ejesi Gülşat Orazmedowa 2013-nji ýylyň güzünde Russiýanyň ýokary kujaýyna okuwa giren oglunyň 2017-nji ýylyň noýabrynda Türkmenistana dolanandygyny aýdýar. 2017-nji ýylyň 6-njy dekabrynda Kakajanyň tanşy onuň bilen 2013-nji ýyldan bäri şol bir institutda okan Türkmenistanyň raýaty Ahmet Jumadurdiýew Pulkowa aeroportunda tutsak edildi. Jumadurdiýew uly dogany Arslanyň ýolbaşçylygyna hasaba alınmadyk dini topar bilen bagly gozalan iş sebäpli Türkmenistanda gözlenýänleriň sanawyna gerizilýär diýip merkez ýazýar. Habarda aýdylmagyna görä Jumadurdiýew Russiýada tutsak edilenden gysga wagt soň Türkmenistanyň ýörite gulluklary onuň Sankt-Peterburgdaky tanışlary bilen söhbetdeşlik geçirip başlady. 2018-nji ýylyň ýanwarynda şeýle söhbetdeşlikleriň biri Kakajan Halbaýew bilen geçirilýär. Merkeziň ýazmagyna görä onu Daşoğuz welaýat bilim bölümine çagyryp, şol ýerde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri onuň bilen 3 sagatdan gowrak söhbetdeşlik geçirdiler. Oňa Jumadurdiýew tanaýanmy? Sankt-Peterburgdaky türkmenlerden başga kimleri tanaýarsyň? Namaz okuýarsyňmy diýen soraglary berdiler. 2017-nji ýylyň ahyrynda Sankt-Peterburgdan gaýdyp gelen türkmen studenti Kemal Saparow toslama aýplamada, ýagny owuny huligançylykda aýplanyp 2018-nji ýylyň 25-nji ýanwarynda Aşgabatda tutsak edildi. 10-njy fevralda ýörite gulluklar onuň tutsak edilmegini jenaýat işinde guman edilýän adam hökmünde resmileşdirdiler. 13-nji fevralda bolsa ol döwlete garşy hereketlerde aýplandy diýip merkeziň habarynda aýdylýar. Kakajan bilen baglanşykly hem şuňa meňdeş ýagdaý gaýtalandy. Türkmen häkimetleriniň
resmi maglumatyna görä Kakajan polisiýa tarapyndan 2018-nji ýylyň 15-nji fevralynda Aşgabatda saklandy. Ýöne onuň ejesi adam hukuklaryny gorap çykyş edýän merkeze beren maglumatynda hemme zadyň başgaça bolandygyny aýdýar. Etrap polisiýa işgäri jaň edip, "Ogluňyz gelsin, biz onuň bilen gürleşeriz we goý bereriz" diýdi. Kakajanyň özü polisiýa gitdi. Soň bolsa jaň etdi we "Eje meni goý berýärler" diýdi. Soňra onuň telefony kesildi. Şondan soň men ony kadyet işini çenli görmedim. Soňra etrap polisiýa işgäri ýene jaň etdi we "Indi gelip Kakajanyň zatlaryny alarys" diýdi. Biz olara protokolsuz hemme zady berdik. Gurhany, flash diski, telefony, öý kompýuterimiziň prosesoryny, planşeti we sumkany diýip, merkez Kakajanyň ejesi Gülşadyň sözlerini titirledi. Gülşadyň alan resmi jogaplaryna görä 2018-nji ýylyň 6-njy fevralynda onuň ogly etrap polisiýasy tarapyndan tutsak edilipdir we Türkmenistanyň administrativ kodeksiniň 345-nji maddasyna laýyklykda owny huligançylykda aýplanyp 7 gün administrativ tutsaklyğa hökm edilipdir. 7-nji gün akşam etrap polisiýasyna oglum bilen duşşar nöýdüp geldim. Bir işgär meniň ýanyma gelip Kakajanyň Aşgabada äkidilendigini aýtdy. "Nire, näme üçin muny aýtmadylar? Häkimetleriň bir näçesine hat ýazdym, jogap ýok. Sewit prokurory bilen duşmaga gitdim. Oglum öldürildimi ýa näme diýip soradym. Ol bir ýere jaň etdi, soň bolsa ogluňyz Aşgabadyň Köpetdağ etrafynda diýdi. Men Aşgabat şäherine gitdim. Sülçi oglumyň kompýuterinde musulman wagzynyň tapylandygy sebäpli tutsak edilendigini aýtdy. Aklawçy tapdym" diýip Kakajanyň ejesi aýtdy. Kadyetiň kararlaryndan görnüşine görä Kakajan Halbaýew we Kemal Saparow konstitusiýa düzgünlüğünü zor bilen agdarmak maksadynda guramaçylykly topar tarapyndan edilen ýa-da metbuaty ulanmak arkaly konstitusiýa tertibini zor bilen üýtgetmäge çagyrmakda. Guramaçylykly topar tarapyndan edilen dini düşmançylygy öýjükdirmekde. Jenaýat jemgyýetini guramakda we oňa gatnaşmakda dildüşik etmekde aýplandy. Derňeň netijesine görä ähli jenaýatçylykly hereketler Sankt-Peterburgyň çäginde amala aşyryldy. 2015-nji 2016-njy ýyllarda Russiýanyň Demirgazyk paýtagtynda bolan Türkmenistanyň 12 raýatynyň Wahhabi, Salafi, musulman doganlygy we Hizbut Tahrir dini jemaatlarynyň agzasy bolandygy aýdylýar. Şeýle olaryň Türkmenistanda häkimiýeti ele geçirmäge çagyrandygy, öz işleri üçin interneti ulanandygy, köpçüliklerin habar beriş serişdeleri arkaly Türkmenistanda islam döwletini döretmäge çagyrandygy we şuňa meňdeşler aýdylýar. Prokuraturanyň sözleriniň tersine günäkärlenýänleriň hökümde görkezülen dini hereketleriň haýsydyr birine çagyryşlary ýa-da dini wagz etmek, dildüşük ýigrenji öýjükdirmek, habar beriş serişdeleri ýa-da internet arkaly maglumat ýaýratmak we şuňa meňdeşlere gatnaşandygyny delillendirýän suwtnamalar ýok diýilip habarda aýdylýar. Derňeň dowamında ýeketäk zat ýagny Halbaýew bilen Saparowyň öz watandaşlary bilen duşup dini we beýleki temalar boýunça söhbetdeşlik edendigi şeýle-de Russiýadan Röwşen Gazakowyň leksiýalary bilen birlikde türkmen dilindäki audio faýllary Türkmenistana getiren bolmagy ýüze çykaryldy diýip merkezi ýazýar. Memorialyň maglumatyna görä 2018-nji ýylyň 23-nji maýynda Aşgabat şäher kadyety öňkü studentleri 15 ýyl azatlykdan mahrum edip, olary berk rejimli koloniýada saklamak barada karar çykardy. Kakajan Halbaýewiň garyndaşlary henidem esassız hökümüň gözden geçirilmegini gazanmaga synanýarlar. 2019-2020-nji ýyllarda olar Türkmenistanyň baş prokuraturasyna we ýokary kadyetine täze şikayetlary iýerdiler. Entek oňyn jogap ýok diýip Memorial merkezi aýdýar. Azatlyk radiosynyň bu studentleriň ykbaly barada türkmen häkimiýetlerinden şolsanda ýurduň Daşoz welaýet we Aşgabat şäher prokuraturalarynyň kommentari almak synanşyklary başa barmady.